Balkanyň Türkmenbaşy şäherindäki täze açylan köpügürli hastahanada dowam eden korrupsiýa barada Azatlyk radiosynyň habarlaryndan soň ol ýere Aşgabatda ýürüýti derňew topary iberildi. Birnäçe jogapkar adamyň Sultanda bir ay mundan ozal açylan hastahananyň baş lukmanynyň tutugy edilendigi barada habar ýaýrady. Türkmenbaşy şäherindäki köpügürli hastahana 15 aprelde prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda dawarly ýagdaýda açylypdy. 2 hepdeden soň Azatlyk saglyk işgärleriniň we täze hastahananyň baş lukmanynyň ýyşa ýerleşmek itileýän medisina işgärlerinden ýüzlerçe müň manat para alýandyklary barada habar berdi. Balkan vilayatyndaky köpügürli hastahanada uly gowrumly barlyk işiniň başlanandygyny 14-nji maýda biziň habarçymyz aýdypdy. Şäher häkimligindäki öz çeşmesine talgylanýan habarçymyzyň aýtmagyna görä, Aşgabatda ýürüýti derňew toparynyň gelmegine paraxorluk barada Azatlyk radiosynyň beren maglumaty sebäp bolupdyr. Türkmenbaşy şäher häkimliginde doktorlary we şepagat uýalaryny iş almakda para alynýanlygy hakda daşar ýurtmet bogotunda ýaýran habarlara prezident administrasiýasynyň gaharlydygy barada gürrüň bolupdyr. Hastahanany açmak üçin Serdar Berdimuhammedowyň hut özüniň gelendigine we munyň bolsa prezident hökmünde onuň ilkinji gatnaşan çäresidigine ünsi çekerler. Sebäbi ola bek saýlanyp seçilip alınýar. Dalaşgärler adatçy bolşaly Milli Howpsuzlyk ministrligi tarapyndan tasdiklanýar. Tahir Anna Taganov ol ýere fevral aýynda baş wraç hökmünde tasdiklandy. Ondan öň şäher hastahanasynyň baş wraçydy. 2015-nji ýylda ol hormatly Lukman, 2020-nji ýylda bolsa Halk Lukmany adyny aldy. Diýip habarçymyz Çeşmeýäniň sözüne talgylanýar. Çeşme derňew toparynyň baş prokuraturanyň we ýokary gözegçilik palatasynyň işgärlerinden ibaretdigini hem sözüne goşýar. Ýatlatsa köpügürli hastahana suýlyň 15 aprelinde prezident Serdar Berdimuhammedowyň hem gatnaşmagynda dawarly ýagdaýda açylypdy. Sondan bary ýogy 2 hepdeden soň biziň habarçymyz täze lukmançylyk idarasynyň işgärleri bilen söhbetdeş bolanynda hastahana ýyşa ýerleşmek üçin idaranyň ýolbaşçylarynyň uly meçberde para alandyklarynda nägilelik bildirdi. Murat Garyýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetini tamamlanan 20 töweregi ýaş wraçyň her biri hastahana işe girmek üçin 200 000 manat para berdi. Olaryň ählisi vilayatymyzyň dürli etraplaryndan gelen ýaş lukmanlardyr. Şeride lukmançylyk mekteplerini tamamlanan ýaş şepagat uýalarynyň 34-üsi bu hastahana işe girmek üçin 100 000 manat para berdi. Diýip Saglyk Budagyňdaky Çeşme 29 aprelde azatlygy ma'lum etdi. Onun sözlerine görä hastahananyň administrativ bölümine işe ýerleşmek isleýänlerden 40 000 manat para talap edilipdir. Şeýle uly meçberdäki para hatda dünýäniň iň korrumpirlenen ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistan üçin hem geňdigini, sebit derejesinde lukmançylyk idarasynda işe ýerleşmekdäki öňgörülip eşidilmedik zatdygyny bellemelidir. Azatlyň redaksiýasy derňew çäherler barada gosmaçy maglumat ýygnaýarka täze açylan köpügürli hastahananyň baş lukmany Tahir Anna Taganowyň tutugy edilendigi hakda habarlar peýda boldy. Bu barada 19-njy maýda garaşsyz Nesir Türkmen News habar berdi. Ol bar zat üçin para alýardy. Bejergi üçinem hirurgiýa çäresinde de işe ýerleşmek, ählisine para bermeli. Pulsuz hatda keselhanada salmazlar. Sen ölýänim bolsaň, pul bermeseň hiç bir medisina hyzmaty edilmeýär diýip Türkmen News öz çeşmelerinden biriniň sözüne getirýär. Nesir Anna Taganowyň tutuk edilmeginiň birnäçe çeşme tarapyndan tasdiklanandygyny aýdynlaşdyrýar. Azatlyk radiosyny bu aýdylanlar barada gürrüň edilýän hastahana bilen habarlaşyp kommentari almak tynançyklary başa barmady. Emma şäherdäki beýleki bir lukmançylyk merkezinden bolan çeşme 21-nji maýda geçirilen telefon söhbetdeşliginde bu maglumatlary tasdiklady. Anna Taganow we hastahananyň beýleki birnäçe jogapkar işgärleri şäher saglyk bölüminiň işgäri tutsak edildi we eýem Aşgabat şäherine ekidildi. Diýip çeşme aýtdy. Türkmenistanyň ähli pudugynda korrupsiýanyň giň ýaýrandygyny, tam tüpürüji ýa-da ýokary wezipeli ýere almak üçin raýatlaryň para bermeli bolýandyklaryny azatlyň habarçylary hem de garaşsyz nesirler köp ýyl bäri habar berýärler. Transparency International guramasynyň 2021-nji ýyldaky korrupsiýa garaşy indeksinde Türkmenistan 180 ýurtdyň arasynda 169-njy orny eýeledi.